Hormat prezident Hudaňy ilaty özümizde önürleýän azyk önümdörden üpçünetmek baradaky görkezmelerini uralýan Mary welaýatynyň Mary tarapyndaky Mary gally önümleri kärhanasyny işleri şunyň talaplaryna laýyk ýol goýmaklygy aýratyn ünsürleýär. Kärhananyň işleri bereketi topramydan ýygynan ak buğday hasylyny gaýtadan işläp, her günü ýokary we birinji kelle unyň uly tapgyrlaryny önürýärler. Dünýä ölümlerine laýyk derejede gurulan kärhanada oturdulan ýokary tehnologiýaly enjamlar halkymyzyň öseni isleglerini kanagatlanyrýan ýokary hemde birinji kelle uny öndürmekligi giň mümkinçilikler berýär. Ýygnalan buğday hasyly bu kärhananyň elevatorlaryna ýylyň islenik pasynda kada laýyk ýagdaýda saklanýar. Gallaçy daýhanamyzyň ösürip ýetişdiren buğday hasylyny gaýtadan işleýän kärhanada işleri 3 çarşykda alınıp barylýar. Hormat prezident Hudaňy halkymyzy öz ýurdumyzy önürleýän uny önümlerden ýeterlik üpçünetmek baradaky tabşyryklaryny uralyp işleýän kärhananyň işleri Pehim paýhat ummany magtumury Praga ýylyna hasamy önürjülükli zähmet çekýärler. Kärhananyň ähli bölümlerine işleri sadaşykly alınıp barylýar. Bu ýerde buğday hasylynyň talaba laýyk saklanyşyna, araslygyna, şeýrlik derejesine, kuwatly degirmenler arkaly öwrüşine, kompýuterlaşdyrylan ýürüýte enjamlary arkaly gödäwçilik edilýär. Kärhanada önürleýän unyň hil derejesine de aýratyn uly ünsürleýär. Kärhananyň barlykhana bölüminde azyklyk buğdaýyň hemde önürleýän unyň kada laýyk derejede bolmagy barada uly alad edilýär. Häzirki zamanyň kemil tehnologiýaly enjamlarynyň kömegi arkaly önürleýän hemde özüniň hil derejesine tapawut ýany bu un önümi elatmydan uly islegine eýe bolýar. Hormat prezident Hudaňy ýurdumyzda azyk bolçulugyny ýöretmek barada edýän aradalarına münasip işler bilen jogap berýän Mary gally önümleri kärhanasynyň işçiler hunermenleriniň çekýän zähmeti netijesinde günlük önürleýän buğday uny ýürüýte haltalara gaplanyp Badabad welaýatynyň ähli künjeklerindäki söwda iwerliýär. Kärhananyň işçiler hunermenleri işlemegi ähli mümkinçilikler dördüp berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamda hemde hormat prezident we arkadagy Gahrman Serdarmyda hoşallyk sözlerini aýdýarlar.